Men geldik her sen hükman ölmeliň ya nimetmeliň däl, ýa türmede otursam dastoyna oturup dastoyna çykmaly. Yallaklap nime edip çykmaly. Olam hiç häzir 8 milliardyny ýene de sen men tölemeli. Ýene de sen men tölemeli. Hemme biznesde goşsaň bir 5 milyony baranok. Hem atlaryny, eşeklerini, pişiklerini, itlerini goşsaň 5 milyony baranok. 5 milyona 8 milyar näde ýatar bilýän. Näçe sen 8 milyar Türkmenistan talap edýän. Türkmenistan talap etdi, gurbanlygyny talap eden ok. Türkmenistan büdjetinden senden menden talap edýär. Türkmenistan bergileşleri erti sen men tölemeli şoňa. Näme sebäpli? Ýene maşynik. Bütün ömrüni Ýewropada özüne gorak geçdi. Hemmeleri söýgdi, özüne gorak geçdi, opozisiýa birleşen medialy hemme hereketler etdi. Geldi Karizow, hiç wagt opozisiýa kömek etmedi, etmedim. Diňe Günaýda birleşik bolsam, men oglum prezident etseňde birleşen bolmasa ýok bolun. Biz oglum prezident eder ýaly, ikinji diktatura ýykylar ýaly. Biz çözemde halk çözýär. Halk saýlasa ine sen oglum prezident bolsun. Sen oglum prezident bolar ýaly et bir zatlar. Aradyna görüşýär, dogry ýöne 70-80% aktivistler garşy görüşýär.